Sakarçaga mallarçylyk hojalygyny kärinçi mallarlar tarapyndan öňünden ýeterlik meşwerde ýokumly iri ballakly ot üpçünçiliginiň dördülmegi mallarlara mallary uzakdaky öýerlerde gownajak işledim. Diýerlerden köşük almak mögsümine guramaçylykly girişmeklige mümkinçilik berdi. Hojalykda mögsümi ýokary hili geçirmek üçin öňkü ýyllarda bolsa ýaly şu ýyllarda kärinçi çopon toporlarynyň her ýerine işler bellenlen meýilnama laýyklykda sağlaşykly guruldy. Şu mögsümde hojalygyň mallarlary ýeni diýerlerden 787 sany sagdyn köşek alyp ösürmeklige goýmaklygy meýilleşdirýärler. Olaryň alan sagdyn köşekleri häzir öýri meýdanlaryna aýratyn ýaraşyk berýär. Diýerlerden köşek almak mögsüminiň hojalygyň uzak öýerlerdäki bol ot çöpli, Şyh Mansur, Hangoý, Üçrug ýaýlalarına geçirmegi alnyan köşekleriň sagdyn ösmegine şert töredýär. Bu ýerde ýaş mallar geje gündüz hojalygyň tejribeli mallarlarynyň aladasy bilen gurşalyp alnýar. Halkymyz gadim wagtdan bäri diýerdarçylygy ýaşaýyş hajatlaryny üpçüne diýen kesip-kär hasap edip gelipdir. Gahrman arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilim ensiklopediýa kitabyny diýe süýdi we onuň taýýarlanýan çal, agaran, diňe bir teşnili ganyrman, eýtim keseleri bejermekde we olaryň öňüni almakda da uly ähmiýeti eýdir. Şeýle bolan soň diýäniň süýdi, çaly, agarany günlük iýmitlenişde ýetgiderli ulanýar. Hojalygyň mallarlary öýelerini dördüp berilýän giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy we arkadagy Gahrman serdarymyzy alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.